Türkmenistan Aşgabat Türkmenabat avtomobil ýolunyň 3-nji tapgyry açyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň gatnaşmagyna Aşgabat Türkmenabat ýokary tyrlikli avtomobil ýolunyň 3-nji tapgyry açyldy. Ulanmaga berilen Mar Türkmenabat bölegi bilen umumy uzunlygy 600 km bolan tutuş ýolunyň gurulşy tamamlanyldy. Bu avtomobil ýoly paýtagat bilen ýurdun günnäwär sebitleriniň arasyndaky ýük we ýolawçy gatnawlarynyň tyrligini ýokarlandyrmagy mümkinçilik berer. Ýoluň gatnaw böleginiň ýyny 34,5 metr bolup, her tarapda 3 sany hereket zolagy bar. Ýoluň orunyna degişli düzümleýin deskalar, kafeler, uluglara ýangys guýuş beketleri, duralgalar we texnika hyzmat ediş nokatlary ýerleşýär. Haýwanlaryň ýola çykmagynyň öňüni almak üçin gorag torlary gurulýar. Olaryň howpsuz geçmek üçin bolsa ýürüýte ýerasy geçeligler gurulýar. Sizi dünýäniň hemem ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portaly bilen galan. Bize agda bolmakly hem unutmaň.